Nurağa gittiler, Nurağa da barmy? Qaysi Nura? Meniň urşudanymmy? Garmak bilen. O Meni garmak bilen urdu o. bele goýsun. Ha. Soň polisiýa satdy. Soň 250 euro ştraf töledim men polisiýa. Ýa-ba. Olaňa da nemede ýany? Rotterdamda falan. Do endi oýunda. Her zon ýerde bilemok, ýene polisiýa satdy. 250 euro ştraf töledim. Başga da adamlar o suratlaryny görkezip satdy, o bilýän bolsa. Düşünekli. Görmediňmi şo videosunu? Ol videosunu gördüm de onun akabında her nemede o da Victoria yeni açılıyor da tezesini yetiş bilemem ben. Bir Burada. videosunda men ýaman hayran galdım. Meni ine diýe göreşjek, biz seniň ýüzüňde seniň bilen göreşjek diýdiler däň sözünde durmadylar. Menem aýdypdym diýdi. Şeýitseňiz suratyňyzy görkezerin efirde diýip ine size mine göreşýän diýip hiç sad etmediňiz dawai diýip suratlaryny şeýdip görkezdi. Atlaryna hem aýdyp. Näle adam. Oň ýaly adamdan men uzak bolmaly. Sen hem uzak bolmaly oň ýaly adamdan. Peýdasy ýok, ziýany bar, peýdasy ýok. Ine meniň adym gara indi neme. Köpçülik ýerinde uruş etdi diýip ady gara bolup galdy meni. Men sistemada durýar şo. Böyle ne 10 yıl var bir 10 yıl ver bir kemçilsiz yaşa gelýärden bir Sistemada hatta biletem ýok. Biletsiz minýärler ha poýza. Hatta meniň adymda biletem ýok. Hiç satmam. Çisti adım bardy meniň ara. Ana satdy däni. Nemedik koydu. Adım garalak koydu. Ey hayran. Gazın yanına varsan garası yokuşur diýer ha.